13-nji bab. Akıllı oğul atasynyň öwredenini diňleýär. Maskaralayjy bolsa käýinje gulak asmaýar. Ýagşylar agdynyň miwesinden hasyl alar. Ýöne haýynlaryň islegi zulümdür. Dilini berk janyny goraýandyr. Agdy boşlar helakçilige barýandyr. Ýaltanyň göwüni isleýär. Ýöne hiç zat gadanmaýar. Janyp geçin göwüni bolsa dokmädedir. Dogruçul yalan sözü ýigrenýär. Yaramaz bolsa ryswalyk getirýär. Dogruçulluk dogruların ýoluny goraýar. Ýöne günä erwetleri ýykýandyr. Biri wadyr özüni bay görkezýändir. Ýöne hiç zady ýok. Biri wadyr özüni garyp görkezýändir. Emma baýlygy köp. Adamyň baýlygy janyna tölek bolýar. Ýöne garyp haýwaty diňleýän däldir. Dogruçuluň nury şöhret açýar. Yaramazyň çyrasy öçýär. Tekebbirlikden diňe jedel döleýär. Maslahat soraýanyna danalyk. Duýdansyz gelen baýlyk bara azalar. El bilen çöpleýän köp gazanar. Ulaga çeken tama ýürek derdidir. Hasyl bolan isleg ýaşaýyş daragtydyr. Öwüdi äsgermeýän özüni helak edýär. Buýrugy saklaýan bolsa sylyk serpay alýar. Akylların öwüdi ölüm dudagundan sowyan ýaşaýyş çeşmetidir. Sagdyn pikir merhemet gadanýar. Haýynyň ýoly muşakkata barýar. Seresaplylar bilim bilen iş edýändirler. Akmak bolsa samsyklygyny görkezýändir. Yaramaz ilçi başa bela getirýär. Sadyk ilçi bolsa şypa getirýär. Öwüt nesihaty ret eden garyplyk hem biýawraýlyk alar. Käýinji kabul edeni hormat. Amala aşan arzu jana rahat berýär. Yamanlykdan aýrylmagy akmak ýigrenýär. Akyllarlar bilen ýürüýän akylly bolar. Akmak bilen gatnaşýan ziyana galar. Günäkäri betbagtlyk gowalaýar. Dogruçullar bolsa ýagşylyk sylygyny alýar. Ýagşy adam agtyk çoğuluklaryna da miras galyrýar. Ýöne günä edýänleriň baýlygy dogrulara galýar. Garybyň ýeri bol hasyl berýär. Ýöne ol adalatsyzlyk bilen süpürlüp äkidilýär. Taýagyny gaýgyrýan adam ogluny ýigrenýändir. Onu söýýän bolsa wagtynda terbiýe berýär. Dogruçuluň doýýança iýjegi bardyr. Emma yaramazlaryň garny aç galar.